Gepleyer Azatlyk Radiosu. Öýüňizde saglyk, hormatly dinleýijiler. Bugün 2023-nji ýylyň 18-nji marty, hepdeniň 6-njy güni. Hepdeniň jem programmamyzy dinlemäge çagyrýar. Onu Pragadaky studiodan men, Ýowşan Anny Gurban alyp barýar. Hormatly dinleýijiler, Berdimuhammedowylar maşgalasynyň awalada geçiren toýdan soňky dawarasy şäherde hereket çäklendirdi diýen at bilen çap eden habarymyz bu hepde Azatlygyň web saýtyny iň köp okulanylaryň başyny çekýär. Türkmenistan Ukrainadaky Rus agresiýasyny agdamazdan Ukrain çağalaryna ýardam berýär. Bazarlarda bahalar nenen. Aşgabat mescidinde prezidentiň atasynyň ölen gününe gabat sadaka taýýarlyk görülýär. Türkmenabadyň häkimetleri bagy kişine taýýarlanyp ýogor geçirýär diýen at bilen çap edilen habarlarymyz hem bu hepde iň köp okulanylaryň bäşligine girdi. Hormatly dinleýijiler, Azatlygyň çap edýän habarlar bilen baglykda öz pikirleriňizi, garaýşlaryňyzy ýazmaňyza çagyrýarys. Hepdeniň zemininiň leýärsiňiz. Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow, Türki Döwletler Guramasynyň döwlet dostonlarynyň geňeşiniň Ankarada geçirilen mejlisine gatnaşyp Türkmenistanyň ýakyn wagtda bu gurama agda bolmagyny anam bildirdi. Döwlet dostonlary 16-njy martda Azerbaýjanyň teklibi boýunça Türkiýanyň paýtagtyna duşup nowatdan nasary duşuk geçirdi. Türkmenistanyň öňkü prezidenti bu duşuga hormatly mehman hökmüne çagyrly. Berdimuhammedowyň mejlisden çykyşyna Türkmenistanyň ýakyn wagtda bu gurama agda boljakdygyny anam bildirmegi hepdeniň dowamyna belki türkmenler üçin esasy siýasy täzelikleriň biri boldy. Sebäbi Aşgabat adatça Türkmenistanyň bitaraplyk durumuny salgylanyp, ol ýa-da beýlek görnüşdäki birleşiklere goşulmakdan şu wada çenli çetde durup gelýär. Temany kardeşim Maksat Ataýew dowam etdirýär. Nesip bolsa Türkmenistan indi synçy hökmüne dälde Türkiýe Döwletler Guramasyna hakyky agda hökmüne gatnaşjakdygyny önem bildirýär diýip Türkmenistanyň Döwlet habarlar agentligi Berdimuhammedowyň sözlerini getirýär. Türkmenistan 2021-nji ýylyň noýabryna bu gurama synçy agda hökmüne kabul edildi. Häzirki wagtda Azerbaýjan, Gazagystan, Kyrgyzstan, Özbegistan we Türkiýe bu guramanyň dol hukukly agdasy, Türkmenistan we Wengriýa synçy agdasy bolup durýar. 2009-njy ýylda Türkiýe geňeş hökmüne esaslandyrylan gurama Türkiýe dilli döwletleriň arasyna Sewda, iqtisady we medeni ymtanperwer ugurlarda ýakyny hyzmatdaşlygy ymtylýar. Türkmenistanyň bu gurama 2022-nji ýylyň noýabryna dolu hukukly agda bolmagyna garaşyldy. Ýöne bu başa barmady. Hasada Türkmen hökümeti ýurdun bitaraplyk statusyna salgylanyp Türkiýe guramadan çetde durup gelýärdi. Halk maslahatynyň başlygy forumda söýlen sözüne Türkmenistanyň bitaraplyk derejesi hakyna Birleşen Milletler Guramasyna kabul edilen kararnamalary Türkiýanyň bildiren golduglaryna minnetdarlyk bildirdi. Türkmenistanyň hemişelik bitaraplygy hakyna 1995-nji ýylda kabul edilen Türkmenistanyň kanuny ýurdun harby bileşikleri we soýuzlary galy berse-de, berk borçnamalary bilen ýa-da gatnaşyjylaryň kollektiwleýin jogapkärçiligini gödeňine tutýan döwletary birleşiklerine gatnaşmagyny çäklendirýär. Gurbanuly Berdimuhammedow forum neden çykyşynyň dowamyna Türkmenistanyň ýakyn wagtda Türkiýe Döwletler Guramasyna dolu hukukly agda boljagyny iki önemli umid bildirdi. Guramanyň Ankarada geçirilen nowatdan daşary ýöneги adatdan daşary ýagdaýlary dolandyrmak temasyna bagışlanýar. Duşuk Türkiýanyň günorta gününe sebitlerini 6-njy fevralda bolup geçen betbagatçylykly ýer tartykynlarynyň 40-njy gününe geçirilýär. Gurbanuly Berdimuhammedow Türkmenistanyň hususan energetik hyzmatdaşlygy boýunça gurama agda döwletler bilen hyzmatdaşlygy ösdürmäge gyzyklama bildirýändigini aýtdy. Türkmenistan ilkinji nowatda türkmen gadyny Türkiýe iwermek baradaky mesele şu gün seretmäge taýýar diýip TDH Türkmen lideriniň sözlerini sitirleýär. Şeýle Berdimuhammedow Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğanyň halkara howpsuzlygy we parahatçylygy babatda tagyllanyny salgylanyp onuň parahatçylyk boýunça Nobel bayragyna hödürlenmegine goldaw bildirdi. Türkiýe fevral aýyny 14.000 adamyň ölümine getiren betbagatçylykly ýer tartykynlarynyň ýa-ni öňümizdäki maý aýyna geçiriljek prezident saýlawlaryna taýýarlyk görýär. Türk synçylar bu saýlawlaryň 20 ýyldan gowrak wagt bäri häkimet başyna galýan Erdoğan üçin agyr synagy boljakdygyny aýdýarlar. Türk hökümetine ýakynlygy bilen tanalýan käbir türk habar berişleri işçileri Türkiýe döwletleriň ýol başçylarynyň Ankarada geçirilen nowatdan daşary ýygnagyny Recep Tayyip Erdoğan'a goldaw beýan edenliklerini habar berýärler. Türkmenistany siýasatçynas Kümüş Baýryewa Türk döwletleriniň liderleriniň Ankaradaky nowatdan daşary duşugy boýunça 17-nji martda Azatlyk radiosyna beren synyny
bu ýagdaýy ünsü çekdi. Gürrüňsiz Türkiýe Döwletler Guramasynyň nowatdan daşary duşşugy çağırylmagynyň iň möhüm sebäpleriniň biri hem Türkiýedäki saýlawlardyr. Prezident Erdoganyň ýurt içinde ıraň atýan reytingleri şeýlede ýer sarsganlarynyň netijeleri bilen ymykly gowuşgunsuzlaşan Türk ykdysadyýatynyň durnuksyz ýagdaýy ony öz awraýyny galdyrmak üçin goşmaça himayet çärelerini we mümkinçiliklerini gözlemäge iterýär. Diýip siýasatçyna aýtdy. Türkmen tinçligine görä şeýle himayet çeşmeleriniň ýurt içinde ewgarlaşmagy bilen Erdogan Türkiýe Döwletler Guramasynyň döwlet başçylarynyň duşşugyndan haray gözleýär we türk taýlawçylarynyň gözüni awray gazanmaga çalyşýar. Türkiýede 220 000 töwereg Türkmenistany kanuny esasy ýaşaýar. Resmi däl hasabatlar bu sanlaryň has ýokurdygyny aýdýar. 2022-nji ýylyň sentýabryna Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdogan Aşgabatyň haýyşy boýunça Türkmenistan bilen aradaky wizasyz seýahat düzgünini ýatyrdy. Türkmen hökümeti Türkiýede özüne garşylyk beýan edýän özge pikirli Türkmenistanly raýatlara Türk häkimetleriniň ýardamlary bilen basyş etmekde tanqid edilýär. Erdogan Türkiýe forumynyň çäklerini halk maslahatynyň başlygy Berdimuhammedow bilen iki çäk duşuşdy. Türk prezidenti bu duşuşykda iki ýurdun halklaryny bir millet iki döwlet häsiýetlendirdi. TDH-nyň habaryna görä Gurbanuly Berdimuhammedow Erdogany öňümizdäki saýlawlarda üstünlük arzu etdi. Gepler Azatlyk Radiosi hepdäniň zeminniňli ýartyny. Türkmenistanyň syýasy ýolbaşçylaryndan tapawutlykda türkmen migrantlary Türkiýe iş gözläp, maşgallaryny eklemek üçin gazanç etmek mätäçliginde barýarlar we käte uzak ýyllar aýrylykda ýaşamaly bolýarlar. Olaryň arasynda aýal maşgallar, çağalaryny ýyza goýup giden eneler hem bar. Habarçylarymyzyň aýtmaklaryna görä, Türkiýe gazanç üçin gelen Türkmenistanly aýallaryň köpüsi öý işleri we jaý süpürmek bilen meşgul bolýar. Käbir aýallar iş berjiginiň öýüne hyzmat edýän ýerinde ýaşaýar. Käbirler bolsa bir näçe ýerde işlemeli bolýar we her gün dürli ýerlere işe gatnaýar. Bir gata bir fizik ähmet bolup, ziyanly himik maddalar bilen işlemek hem öz sınalýar we köplenşdirýän kemsiziji ýagdaýlar bilen bilelikde ziyanlaryň saglygyny ziyan ýetirýär hemde umydsuzlyk duýgularyny ýokarlandyrýar. Temany kardeşim Gödel Hudaýberdiýewa dowam etdirýär. Azatlyk radiosynyň Türkiýedäki habarçysy Safiye Sultanowa işçi türkmen ýananlarynyň ýagdaýy barada gurrun berýär. 42 ýaşly türkmen migranty Selvi Istanbulda bir öýde hyzmatçy bolup işleýär we iş berjileri bolan türk maşgalaty bilen ýaşaýar. Onuň iş güni ir saat 7-de başlanýar, saat 8-de çenli ol ertirlik naharyny taýýarlamagy we tutuş maşgala üçin ähli hyzmatlary üçin etmäge borçly. Ýanan ertirlik naharyndan soň stoly arasalap tertipleýär we esasy gündelik işlerine başlaýar. Selvi'nin gündelik borçlarynyň sanawyny iş beriji maşgalatynyň özü düzýär. Adatça gündelik işleriniň sanawyna penjireleri ýuwmak, ertirlik gün ortanlyk we akşamlyk naharlary taýýarlamaga kömek etmek, nahar başynda hyzmat etmek, bir günüň dowamında jaýyň bir gatyny arasalamak, hajatxanalary, suwa düşülýän otaklary güýçli himik arasalaýjy serişdeler bilen temizlemek ýaly işler girýär. Onuň işi diňe bir öýüň içi bilen çäklenmeýär. Ol daş töweregiň arasalygyna hem gödökçilik edýär. Maşgala agdalarynyň biri köçeden öýüne gelen destine öý hyzmatçysy onuň aýakgabyny arasalap ýuwup süpürmäge borçly. Denan akşamlyk naharyndan soň iş berijilere çay, kofe, beýlek içkileri hödürlemeli we miwe hoz ýaly zatlary artyp bermeli. Şeýlelikde onuň iş güni akşam 10-11-e golaý tamamlanýar. 43 ýaşyndaky Nargiza hem Istanbulda ýaşaýar. Ol gazanç etmegiň başga bir ýoluny taýlady. Hepdäniň dowamında ol her bir güni aýry-aýry maşgalalarda işleýär. Nargiza ir saat 7-de öýden çykýar. Adatça iş ýerine baryp ýetmek üçin oňa 1-1,5 saat gerek bolýar. Käbir maşgalalarda oňa ertirlik nahary hödürlenýär, beýlekleri berilmeýär. Nargizanyň iş güni edil Selwiňki ýaly agyr we başaga ýetýär. Nargiza aýnalardaky perdeleri we tutulary söküp ýuwýar we soň gaýtadan ýerine oturdýar. Günüdiň otaklary, hajatxanalary arasalaýar. Denan günüň dowamında dürli arasalaýyş himik serişdeleri ulanýar. Akşamlyk naharyndan soň öý eýeleriniň eşiklerini, düşek daşlaryny ütükleýär. Şeýlelik bilen Nargiza hem giç akşama çenli işleýär we öýüne diňe iş gotarandan soň gice barýar. Gece gündüz bir öýde bolup şol ýerde işlemek we ýaşamak usuly bilen deňeşdirilende Nargizanyň iş tertibi ýaşaýyş jaýy üçin töleg, ýol çykdyjylary kommunal hyzmatlaryna töleg ýaly harajatlary öz üçin alýar. Hem ol şeýdip öz maşgalasy bilen bile bolmak üçin işiň şeýle görnüşini saýlaýar. Bu ýagdaýda denan çykdyjylaryny ödemek üçin hepdäniň dowamında diň almazdan 7 günläp işleýär.
Bu görnüşli iş tertibi adatça bir ayda 10 000 lira ýa-da 500 Amerikan dollaryny gazanmagy mümkinçilik berýär. İstanbulda ýaşamak üçin iň minimal çykdyjy bolsa, bir ayda 3 000 lira talap edýär we çak bilen 157 dollara barabar bolýar. Öýleri arasalamak köp fiziki güýji talap edýän iş. Aýallar günüň dowamında agyr öý goşlaryny götürýärler we ýuwjy serişdeleri arasalaýjy himiki maddalary köp ulanýarlar. Bu himiki maddalardan her gün ýerden akşama çenli dem alýarlar. Üstüne de köplenç ellerini goramayarlar. Netijede bu ziýanly maddalar deriden bedene aralaşýar, zäherleýär we dürli kesellere sebäp bolýar. Dinanlar dürli saglyk problemlaryna duçar bolýarlar. Güýçli kelle agry, ysgynsyzlyk, aýaklarynyň we elleriniň çiýişmegi, ayaklarında damarların ulolmagy, gözünün ýetiliginiň gowşamagy, dişleriniň zaýylanmagy we dökülmegi köp duş gelýär. Emma dinanlar köplenç agryna ýerän dermanlar bilen oňuşýarlar we işini dowam etdirýärler. Türkmen aýallary öz arasynda köplenç saglyk problemlarynyň we dowamly ýadawlykdan zerrenýärler. Muňa garamadan çykdyjy etmejek bolup medisina hyzmatlarynyň peýdalanmaýarlar. Şeýle ýagdaýlaryň birinde aýaly bilen bir ýerde ýaşaýan adamsy ýoldaşynyň gazanan pullaryny onuň saglyk bejergesine sarp etmegine ruhsat bermeýär we hatda onuň işden galyp gazançdan galmagyny hem islemýär. İstanbulda ýaşaýan Aýnawat şeýle gurrun berýär. Yollaşım gazanan pulumy saglyk bejergesine sarp etmegime düýbünden garşy. Üstesine de bejergi aljak wagtym işlemezligime ruhsat bermeýär. Bu barada gurrun beren Aýnawat güýçli kelle agyrdan ejer çeker, käbir günlerde düşekden galmagy da yskyny bolmaýar. Türkmen migrantlarynyň agla we köpüsi Türkiýede sosial taýdan gorugsyz ýaşaýar. Köpüsinde dokumentler bilen baglanşykly kynçylyklar ýüze çykýar. Problemlaryny çözüp bilmeýän aýal maşgalalaryň köpüsi kynçylyklaryny bir-birine aýtmakdan başga çäre tapmaýarlar. Adatlyk bilen gurrundeş bolan türkmen raýatlary şeýle gurrun berýär. Goňsym gaýny eneti bilen telefonda guruluşdy we saglygynyň yaramazlygy barada gurrun berdi we saglyk bejeresini almak üçin ruhsat sorady. Gaýny eneti bu teklibi özüniň narazyçylygyny bildirdi. Gaýny ene gelininiň saglyk bejeresini almagyna garşy çykyp, diňe Türkmenistana geleninden soň alyp biljegini aýtdy. Biziň aýal ýyllarymyz haýsydyr bir tehnika enjam ýa-da maşyna ýaly özlerini gaýgyrman işleme üçin programmalaşdyrylany meňdeýär. Aýallar öz çaglaryny ençeme ýylap görmekden mahrum bolmak, olardan aýrylyk hasratyny başdan geçirmek bilen çäklenmen, üstesine de kyn işlerde saglyklaryny ýitirip agyr zähmet bilen gazanan pullaryny da öz saglygyny dikeltmek üçin ýerlikli ulanyp bilmeýärler. Hepde de ýekece bir dinç güni bolsa da olar şonu da öz adamsyna hyzmat edip geçirýärler. Diýip Türkiýede işleýän türkmen raýatlary türkmen dinanlarynyň ýagdaýy barada öz bilýänlerini paýlaşdylar. Hormatly dinleyijiler, Azatlyk radiosynyň 70 ýyllygyna bagaşlanan gepleşikler tapgaryndan 3-nji gepleşigimizi dinleýärsiňiz. Göktepe'niň medeniýet köşkünni, Herrik Galanyň Mir kolhozyny, Gyllarwadyň demir ýol işçileriniň klubuny mitingler geçirilip, biz tanaýan we tanamaýan adamlar hemde howsarlarymyz çykyş etmäge mejbur edildi diýip garasy türkmen jurnalizminiň düýbün tutucularyň biri Murat Täsmiradyň ýatlamasyny azatlygyň işgärlerine garşy hökümet guramaçylygyna guralan halk ýalgyrçylygy ýatlanýar. Halipa jurnalist kommunistlerin daşary ýurtlarda eşitdirilýän propaganda gepleşiklerini taýýarlayan adamlaryň hiç birini beýle nälet okalmanlygyny, sebäbi garasyz habar almagyň we bermegiň dünýäde eýýäm kabul edilen kada bolanlygyny belliýär. Maglumat üçin aýdylsa, Türkmenistanyň konstitusiýasynyň 42-nji maddasyna şeýle diýilýär. Her bir adama pikir we söz azatlygy kepillendirilýär. Hiç kimiň adama öz pikirini erkin beýan etmegini gadagan etmäge, şonuň ýarly ony kanuny laýyklykda ýaýratmaga, päsgel bermäge hukugy ýokdur. Hiç kim özüniň pikirini we anam ygtykadyny beýan etmegine ýa-da olardan ýüz döndürmegine mejbur edilip bilinmez. Her bir adamyň döwlet ýa-da kanun arkaly goralýan gaýry sırlary özünde saklayan maglumatlardan başga maglumatlary kanunyny gadagan edilmedik usully erkin gözlemäge, almagy we ýaýratmagy hukugy bardyr. Türkmenistanyň konstitusiýasyndan sitataның soňy. Emma bu kanun maddasy azatlygyň jurnalistleriniň diňe Sowet döwründe däl, garasyz Türkmenistanyň hem ýanylmagynyň, metduat arkaly ýazgarylmagynyň, howpsuzlyk işgärleri tarapyndan gorkutulmagynyň, bir kanun tutsak edilmeginiň öňüni alyp bilmedi.
Syýynçylar bu ýagdaýy Türkmenistanyny Sowet döwrüniň repressiw basış usullarynyň saklanyp galmagy bilen baglanşdyrýarlar. Belki de şu sebäpden Aşgabatdaky hökümet halkara uramalarynyň hasabatlaryna adam hukuklary we azatlykları boýunça öz synalan borçlaryny ýerine ýetirmezlikde ýygyderli tankyd edilýär. Eýsem Türkmenistan näme üçin özüniň ilatyň maglumat almagy we bermegi arada kanunlaryny baskylamagy besetmeýär? Ýazy Hudaýberdi Halynyň we beýlek syýynçylaryň anancına görä bu mesele Türkmenistanyň 1991-nji ýylda özbaşdyk garaşsyz ýurt bolanyndan soňam kolonial döwrüň Türkmenistanlylary salan gorku çygyryny täzeden seredip öz geljegini dünýä ölçeglerine laýyk gurmak ýolyny düşüp bilmezligi mundan gorkmak bilen bagly. Türkmenistan basylyp alynandan soň Seyit Murat Ögözbaýew ýaly käbir kolonial awtorlar tarapyndan soňra Kommunistik partiýanyň talaplary esasynda ýazylan işlerde edilen käbir synançyklara garamazdan umumlukda tarih ilmini, edebiýat, sungat işlerini, jurnalizmde ullokan galyplyklara ýol berildi. Faktlary ýoýmak adaty belki de zerur zat boldy. Bu çukurdan çykmak üçin kän iş edilmeli syýynçylar aýdýar. Şunun bilen baglylykda jurnalist bolmazdan Stalin terrori zerarly daşary ýurtda musapirlikde ýaşaýan ýerlerinden öz ýurtlarynda halkyň we hakykatyň sesi bolmagy çalşan adamlar diňe kommunistik partiýanyň buyrugy esasynda kolonial awtorlar tarapyndan däl, eýtem daşary ýurtlarda ildesleri, durly pikirli siýasy guramalaryň wekilleri tarapyndan hem berk ýazgyrylypdyr. Elbette, garaşsyz türkmen medeniýetiniň göz başyndan çuwuny çelini dowam edýän kynçylyklar barada bir näçe radio gepleşigiň çäginde ýeterlik maglumat bermek aňsat isdäl. Her halda, Azatlyň 70 ýyllyk ýubileýi bize aman berdi Murat ýaly jurnalistleriň alyp baran görüşini, olaryň bitiren işiniň manysyny, çäklirak ýagdaýda hem bolsa göz aýlamak mümkinçiligini berýär. Bellemeli ýeri aman berdi Murat ýaly saxtlar 70 ýyl mundan öň öz ýurtlarynyň geljekde dargajak Sowet Soýuzundan soň SSR-iň gurulmagy bilen saklanan Rus imperiýasyndan bölünmeginiň özbaşdyk döwlet bolmagynyň aladasyny edipdirler. 1991-nji ýylda özbaşdyk bolan öňkü Sowet respublikalaryň intellektuallaryndan tapawutlykda Russiýa Federasiýasynyň düzüminde galan milli azlyklaryň wekilleri häzir edil 70 ýyl mundan ozal bolşýaly Moskwanyň hukmy rowandygyndan gutulup özbaşdyk ýurt bolmagy üçin daşary ýurtlarda Putin rejimine garşy görüşýän Rus siýasatçylary bilen hyzmatdaşlyk etmäge çalyşýarlar. Hakykatyň hatyrysyna aýdylsa, aman berdi Muratdagy adamlar bir tarapdan öz milli respublikalarynyň Russiýadan bölünip garaşsyz ýurt bolmagy baradaky pikirleri üçin daşary ýurtlardaky Rus milletçileri özleri ýaly siýasy immigrantlar bilen çaknaşan bolsalar. Ikinji tarapdan Rus gurumalary bilen işleşip radio döretmek, bolşewizme garşy imperialistler bilen bilelikde görüşme hyýallary üçin Türkistanyň daşary ýurtlardaky wekilleri bilen hem pikir taýdan çaknaşmaly bolupdyrlar. Mysal üçin, Rus we Rus däl siýasy guramalaryň bolşewizme garşy görüş boýunça geçirilen ilkinji duşugy guturan badyna heniz radio döredilmänkä Veli Kayum Hanyň baş tutanlygyndaky Milli Türkistan Birlik Komiteti we onuň daşary ýurtda çap edilýän Milli Türkistan jurnaly Türkiýelik komitetini we onuň ruslar bilen duşugy gatnaşan wekillerini ruslara satylmakda aýplap, haýyn hükmünde häsiýetlendirip çyksaýar. Sözümüziň anyk bolmagy üçin Murat Murat'yň ýatlamasynda getirilen stata ýüzlenýäris. Öz içimizden çykan satgynlar we bozgunçylar oruslar bilen birleşip milli hereketimize zarba bermekçi boldular. Türkistan halky orus imperialistleri bilen hiç wagt ılalaşyp bilmez we barabar gitmez, diýip Milli Türkistan jurnalynyň 1952-nji ýylyň ýanwar aýynda çykan sanynda aýdylýar. Bizi aýplamak üçin Hindistandaky, Arap ýurtlaryndaky immigrantlary hem hat ýazdylar. Olar Türkiýelik komitetiniň wekillerini oruslaryň malaýlary diýip atlandyrdylar. Satgynlara nälet hem nefret bildirdiler diýip Murat aga ýazypdyr. Hormatly dinleyijiler, Azatlyk radiosynyň 70 ýyllygyna bagyşlanan gepleşikler tapgyryndan nowatda gepleşigi dinleýärsiňiz. Taryhy maglumatlardan belli bolşuna görä, Utgaşdyrjy merkeziň 1953-nji ýylyň güýdünine geçirilen maslahatyna şol wagta çenli olar bilen iş salışmadyk toporlar. Ukrain radasynyň, Ermeni Daşnak Sütýön partiýasynyň, Gruzin menşevikleriniň,
Demirgal Kawkazyň Aktýar rewolýusiýasyndan soň gurulan hökümetiniň a dawraýly wekilleri hem gatnaşýar we Russiýa milletleriň wekilleri merkeziň siýasy platformasynda her bir halkyň daşardan gatışmazlykda öz ykbarlaryny erkin kesgitlemek we köp milletli döwletiň, ýagny Russiýanyň hataryndan bölünip aýrylmak hemde öz garaşsyz döwletini gurmak hukugynyň doly ikrar edilmegini talap edipdirler. Maglumat üçin aýdylsa, bolşewikleriň menşewikler bilen görüş döwrüne we 1917-nji ýyldan soň milli azlyklary öz taraplaryna çekmek üçin ulanan milli siýasat ýörelgeleri netijesinde milli respublikalaryň esleriň hataryndan çykmak hukugy teoriýada kepillendirilen hem bolsa, daşary ýurtlarda hereket edýän Rus siýasy guramalarynyň käbir wekilleri muňa düýpden razy edýärli. Hasanygy Türkistanyň bölünmezligini, öz başda 5 döwletiň bolmazlygyny talap edýän orta ýyl siýasatçylar ýaly Rus siýasatçylar hem bolşewikler häkimet başyndan koglandan soň Russiýanyň bitegiligini, bölünmezligini, ýagny imperiýanyň çäkleriniň saklanylmagyny isleýärdiler. Şeýlelikde bu ýagdaý Rus siýasat toporlarynyň milli guramalar tarapyndan taýýarlanan alalaşygy gollamazlyklary, ýagny milli respublikalaryň wekilleriniň deň hukuklyk baradaky talaplaryny ret etmekleri utgaşdyrjy merkeziň dargamagyna, radiýanyň dolanýarynyň bolsa Washingtona geçmegine alyp gelýär. Netijede şol wagt içinde Azatlyk radiýasyny boykot edip gelen Belaruslar, Ukrainlar hem 1954-nji ýylyň aýagyna radiýanyň işini onun bilen hyzmatdaşlyga goşulýarlar. Şeýlelikde radiýanyň başdaky Osvobozdeniýa, azad ediş ady 1955-nji ýylda Svoboda, azatlyk ady bilen çalşyrylýar. Daşarky dünýäden Sowet Soýuzyna gönüktirilen iň güýçli radiostansiýanyň işiniň kem-kemden güýçlenmegi Murat Täçmuradyň ýazmagyna görä Moskwany uly alada goýýar. Sowet häkimetleri azatlygyň berýän gepleşikleriniň dinleýijilere ýetmegine päsgel berjek bolup, Sowet halklarynyň dawan azaby, maňlay deri bilen gazanan millionlarça manat puluny netijesiz berýişe, daşardan gelýän erkin sesi bogmaga garşylapdyrlar. Elbette, bu tagarla 2-nji jahan urşundan soň baglaşylan alalaşyga, adam hukuklary baradaky ähli-umumy jarnamanyň düýgünlerine, şol sanda maglumat almak we bermek erkinligine ters gelýärdi. Günwatar ýurtlary Moskwadan tapawutlykda öz üstlerini alan borçnamalaryna eýerip, dünýä halklarynyň islam maglumatlaryny almak we bermek hukuklaryny sylaýardylar. Sowet radiýalary daşary ýurt dilleriniň 78 sanatyny 150 ýurda gepleşik berýärdi. Dünýäniň ýüze golaý diline propaganda gepleşiklerini berýän Moskwa, Daşkent, Komintern radiostansiýalary tarkandy. Olaryň toguny tok diýen ýokdy diýip halipa jurnalist Murat Täçmuradyň ýatlamasyna bellenýär. Bizim maksadımız öz dinleyijilerimizi Sowet Soýuzynda istirilmeýän informasiýalar bilen üpçün etmekden, şeýlelikde olary Sowet propagandasynyň ýyllar bäri ynandyrjak bolýan ýalançylygyndan gutulmaklygy ýardym etmekden ibaratdyr diýip Azatlyk ýysa başlan ilkinji gününde aýdypdy. Siziň gaýgyňyz biziň hem gaýgymyz, siziň pikiriňiz biziň hem pikirimiz we biziň sesimiziň siziň hem sesiňizdigine ynanýarys diýip Murat Täçmurat Azatlyk radiosynyň türkmen dilinde efire beren ilkinji gepleşiginde aýdypdyr. Emma Aşgabat bu sese karşı durmakda ya onu resmi taýdan ikrar etmezlikde iň erjellik görkezen paýtaklaryň biri boldy. Türkmenistanyň ilkinji prezidenti Saparmurat Niyazowyň 1990-njy ýyllaryň başynda Azatlygyň şol wagtky müdiri Muhammed Zerip Nazary ýurda çağırıp radionyň dinleýijileri üçin interwiu bermegi, daşary ýurt radiosynyň Aşgabatdaky bürosynyň açylmagyna resmi ruhsat berilmegi hakykatda ýagdaýyň üýtgemegine hiç ýeli täsir etmedi. Şol döwürden tapawutlykda suňky gün ýurt içinde Azatlygyň ýekijede açyk isleýän habarçysy ýok. Elbetde 1917-nji ýyldaky döwlet agdarlysyndan soň Rus imperiýasynyň halas edilmegi ýa ýeni bir 70 ýyl dargaman galmagy üçin gurulan Sowet Soýuzynda ýaşaýan kolonial awtorlar aýdaly Murat Anna Nepesow ýaly taryhçylar eger karýera etjek bolsalar Türkmenistan Russiýa milletin birikdi diýip ýazmalydy. Seyitnazar Ataýew ýaly ýazyjylar bolsa partiýanyň görkezmesi esasında Aman berdi Murat
Murat Täçmurat ýaly dasary ýurtlarda galyp, Stalin terrorçylygyna garşy görüşmek ýoluny saýlan adamlary haýyn, dönük diýip atlandyrmalydy. Sebäbi olar Rus kolonial siýasatynyň meýletin mejburi eskerlerdi. Deň bolmadyk söwüşlerde ýitirilen ýurtda basyp alan gara güýje gulluk etmeli bolan adamlardy. Emma soň akademik Murat Annanipesow özüniň taryhy hakykaty ýoýundygyny boýna aldy. Ömrü tamam bolmanka öz halkynyň öňündäki alymlyk borjuny haklamaga çalysdy diýip, onuň Sowet edebiýaty jurnalynda çap edilen ilmi makalasyny okanlaryň biri Azatlyk bilen söhbetçilikde aýtdy. Emma muňa garamazdan Kazakistan, Kırgızistan ýaly öňkü Sowet respublikalarynda kolonial taryhy gaýtadan seljermek bolan zatlara garaşsyz, soň mälim bolan taryhy faktor esasynda has töwerekleýin baha bermek, milli taryhy dikeltmek pikirleri Türkmenistanda turubastan sol wagtly prezident Saparmurat Niyazowyň Cüneyt Han, Edis Han hakynda ozalky Sowet hakykatyna laýyk gelmeýän başga hakykaty aýtmaga tinansan ýazyjylara hem garşy çykmagy netijesinde yerli tinçilerin köpüsiniň pikirine görä sallançakda boguldy. Hormatly dinleýijiler, Azatlyk radiosynyň 70 ýyllygyna bagyşlanan söhbetimizi dinleýärsiňiz. Pragada ýaşaýan türkmen ýazgysy Hudaýberdi Halynyň Azatlyk bilen geçirilen video söhbetdeşlikde aýtmagyna görä, Türkmenistan bu hyýly hereketleri bilen ýagtylygyň öňüni ýapmaga çalışýar. Sowet döwründe Türkmenistan ýagtylygyň öňüni ýapmak, azatlygyň sesini ýoşatmak üçin Murat Täçmuradyň ýazmagyna görä esasy aýyplamalary, töhmet ýagdyrmagy ulanypdy. Bu hüjümler ilki başta Türkmen medeniýetyne gaty bir keskinlerle dep Murat ağa Azatlyk radiosyny we onuň işgärlerini aýyplamagyň durabara güýçlenip 1979-njy ýylyň ahyryna 1980-nji ýylyň başlaryna öz ýokary nokadyna baryp ýetendigini belliýär. Türkmen medeniýetynyň sahypalaryndan belli bolşaly Sowet Türkmenistanyň gaziýeti 79-njy ýylyň 29-njy dekabryna Kürre we Aman Berdimuradowlara garşy gönüktirilen dönükler makalasyny çap etdi. 1981-nji ýylyň 30-njy sentýabryna bolsa bu gaziýet ýazgy Seyitniyaz Ataýewiň Murat Täçmurada gönüktirilen makalasyny haýyn ady bilen çap etdi. Gaziýetiň 1984-nji ýylyň 8-nji sentýabryna meşhur bir gırnak koşkusynyň awtory Şahir Ana Sultan Kekilowa 12 ýyllyk tutsawlykdan soň ruhha sahanada ýogolanan biraz soň Sowet partiýa lideri Mikhail Gorbaçowyň täzeden gurmak, açyçanlyk döwrüniň başlanmagynyň öňü sirasynda muny unutmak bolmaz diýen at bilen çap eden makalasyna bolsa Azatlygyň ýene bir jurnalisti Allamrat Halmuradow dönüklükde aýyplandy. Maglumat üçin aýdylsa, Allamrat Halmurad 1992-nji ýylda gaýry şol wagt Azatlykda işleýän jurnalist näzirli bilen Aşgabatda baryp Beherdenni prezident Niyazowyň gatnaşmagyna urulan çäre hem gatnaşdy. Murat Täçmurat şol ýyllar özlerine garşy ýazylan makalalaryň boýdan başyna tökmetçilikden we faktlary galplaşdyrmakdan ibarat bolanlygyny ýazypdyr. Okujularda illeşlerimiz arasynda bir hakda iğrenç töretmeklik maksat edinilýärdi diýipdir. Kagaz çydamly belli wedmystwalar we olaryň işgärleri tarhan boldy diýip ýaşuly jurnalist ömrüniň soňky ýyllaryna ýazan ýatlamasyna özler hakynda makala ýazanlaryň atlaryny ýeke çapyp agarlaryna gelen pis we gödök sözleri, nejis terminologiýalary ulananlyklaryny belläpdir. Sowet gazetlerine partiýanyň tawşyrygy esasynda ýazylýan gargyş makalalaryndan soň halk köpçüliginden gelen gaýdylýan seslenmeler, haýynlara, dönüklere nälet diýilýänler hem ilgiderli çap edilipdi. Bu 1930-njy ýyllardan soň Türkmen milli jurnalistikasynyň ilkinji döräp başlan ýyllarynaky köp pikirlilik ýok edilip 1937-38-nji ýyllarda dören partiýa çäresi. Emma bu çäre Murat Täçmuradyň hem belleýişi ýaly Azatlyk radiosynyň işiniň haýallamagyny däl, eýsem oňa berilýän maliýet işleriniň köpeldilmegini, gollagynyň artdyrylmagyna, dinleýijileriniň bolsa ýyl-ýyldan köpelmegine alyp geldi.
hormatly dinleyijiler, şunun bilen hepdäniň jeminiň soňuna geldik. Gepleşiklerimizi dinleýäniňiz üçin köp sag bolun. Belki de has köp dinleýije ýetmek üçin onu paýlaşmagy, like goýmagy, öz pikirlerinizi komment, tesir görnüşünde ýazmagy hem haýyş edýär. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň.